Lukashenko Türkmenistanyň täze elçisine garlyk kombinaty bilen bagly ýagdaýa munasyp çykylgy tapmagy tapşyrdy. Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko Vyacheslav Beskostov onu Belarusyň Türkmenistanyň adatdan daşary we doluq tiyarly elçisi wezipetine belläp iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklary bilen bagly iň uly problemanyň garlykdaky dagmagdan baýlaşdyrjy toplumlugyny aýtdy. Bu barada Belarusyň döwlet başlygynyň resmi saýtyna salgylanyp Fergana agentligi habar berýär. Bize ol ýerde guruluşyk işlerine ilkinjilik bilen garlyk kombinatynyň guruluşyk işlerine gatnaşan resmiler bilen duşuşmak zerur. Bu ýagdaýdan awra bilen çykmak gerek. Bu beýle bolmaly däl ahbetin. Biz nämeýini dostlukly halk bilen dawalarymyzy kaziýetde çözüp başlamalymy diýip Lukashenko aýtdy. Ol ilçe bu meseleni Respublika Geňeşiniň başlygy 2010-2014-nji ýyllarda ýurdun premier ministri bolan Mikhail Myasnikoviç bilen ara alyp maslahatlaşmagy tapşyrdy. Bu deskanyň häzirki biýkäçiliginiň nämesi gowy? Birem kali duduny öndürüp onu satmak arkaly ummasyz girdeji gazanmak mümkin diýip prezident belledi. Lukashenko başga hiç bir hyzmatdaşyň Türkmenistana Belarusyň hödürleýän amatly şertlerini hödürlemejekdigini unutdy. Meniň pikirimçe birek garalama ýöne bir gepleşikleri täzeden dikeltmek gerek. Şonu da bolmajak bolsa onu her kim öz ýoluna gider diýip ol aýtdy. Lukashenkonyň çykyşyny hökümetçi türkmen neşri bolan Orient tesvirledi. Bu tesvirleme umumyň agdalýan problemi boýunça Belarus prezidentiniň çemeleşigini makullaýar. Ýöne şonu da günäni Belarus potrotçularyna atmakda aýak diýerýär. Özüňiz pikir edip görüň, potrotçunyň ýyllyk 350 000 tonu diýip mälim eden önümçilik kuwatynyň ilkinji ýylyna 5 götürme hem öndürilmedi diýip neşir belleýär. Jurnalist nutaýar. Ýöne Türkmenistan kali dökün kombinaty üçin 1 milliard dollardan gowrak pul төлedi. Jurisprudensiýada ýetik girdeji diýilen bir zadem bar. Ýagny şertnama laýyklykda kali kombinaty 2 ýyl bäri Türkmenistanyny we regionuny istek bildirilýän kali dökünini öndürmelidi. Ýöne iş ýüzüne bu kärhana 2 ýyl bäri işlemeýär. Türkmenistan potrotça töleg tölenmänligini boyun almaýar.